Sözlä bilseň ýaxşy sözle, ýaxşy söz tapmasaň otur sömmült diýe maktum bolýar. Qadim adamlar aýtmışdyň bir süňkden bir etten gala goýupdyr Allah Taala dillen çirin. Ine burnu açyk goýupdyr, gözde bir jidana goýupdyr, eli azat goýupdyr, ayagy azat goýupdyr Allah Taala. Emma ey musulman, ýadyňdan çykarma, dilin agzyny Allah iki gala goýupdyr. Bir süňkden bir dodokdan paçawlap oturma, ýüküň agyr bolar. Sözlä bilseň ýaxşy sözle, ýaxşy söz tapmasaň otur sömmült diýe maktum bolýar. Oturkan kepleme diýipdir. Kıyamadyňdan gork, Allah'dan gork, Allah'dan gork, Allah'dan gork. Ine muňa diýäli diýişiň şükri, muňa diýäli diliň şükri, muňa diýäli dodogyň şükri. Ine aňsatjak, däne türkmen dilini aýdylyp.